Salam ýaşlar, efirde täze toplum ýepleşigi. Studiýada siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň milli futbol komandasy Aziýa Futbol Konfederatsiýasynyň kubogyny aýry-aýrylykda Owanistandan we Filipinlerden uturdy. Eýsem türkmen futbolçulary näme üçin ýeňilýär? Bu soraga türkmen ýaşlar jogap berýärler. Sportu üstüren diyen iyide bilen baydan aşağından özünü pul yasamak. Şeýle-de türkmen futbolu baradaky gurulmagy dowam etdirip, bu barada türkmen abatly ýaşlaryň garaýşlaryny hem eşitdirär. Türkmen futbolçuları Filipin komandanın oyuncularından dahi top alıp bilen oklar. Ugab şolar bilen denine oynap bilmeýärler. Täjikistanyň Adnoklassniki nokotru sosial ulgamyndaky onlaýn gurulmdeşlik döwründe möwjän düşünşmediň netijesinde bir okuwçy öldürildi. Gepleşigimizde bu arada taýýarlan maglumatymyzy hem dinläp bilersiňiz. Thompson gelmegi bilen Türkmenistanda döwrewap görnüşdäki köýnekleri dökmekler üçin tikinçilere edilýän buýurmalaryň sany hem köpelýär. Tikinçi bolup işleýän marly deňdoşumyzyň ödüne edilýän buýurma köýnekleriň görnüşleri barada berjek görünlerini hem dikkatiňize hödürler. Gelen müşterilere ertek takçamız, katalogumuz, herhili görnüşli fasollar var. Gepleşigimizin ahirine bolsa käbir türkmen ýaşlarynyň sosial ulamlarynaky işçiňligi barada taýýarlan maglumatymyzy hem dinläp bilersiňiz. Täze toplumdan aýrylma. Türkmen futbolçulary näme üçin ýeňilýär diýen tema barada söhbetdeşlik geçirmek üçin şu studiýamyzda ýokary bilini daşary ýurtlarda dowam etdiren türkmenistanly ýaşlar Arslany, Mekany, şeýle-de ýygy sport bilen meşgullanýan azady mehman edýäs. Deňdoşlar gepleşigimizde hoş geldiňiz. Geçen heptaň ahirinde Türkmenistanyň milli futbol komandasy Aziýa Futbol Konfederatsiýasynyň kubogyny aýry-aýrylykda Owanistandan we Filipinlerden uturdy. Türkmen komandasy Owanistandan 3-0 we Filipinlerden 2-0 hasap bilen ýeňildi. Bu arada Türkmen futbol komandasynyň treneri Rahim Gurbanguly Türkmen komandasynyň Filipinler bilen geçiren ýarşyndan soň ABS, CBN habar web sahypasyna beren maglumatyna Filipinleri gutlap, ýarşyň birinji ýarymynda biziň futbolçularymyz olara aýdan zatlarymyzyň ählisini etdiler ýöne ikinji ýarymda olar köp ýalňyşlary goýberdiler diýip bu ýarşyň türkmen komandasy üçin şowly bolmanyny aýtdy. Türkmen treneri bu ýarşyň türkmen komandasy üçin şowly bolmanyny aýtsa-da türkmen futbolçulary mundan öňki AFC 19 adly ýarşlarda hem ýeňiş gadanyp bilmändiler. Deňdoşlar sizden sorasym bele, ýarşlarda türkmen futbol komandasynyň Owanstan ýaly ýakynly döredilen komandalardan hem utulmagyny, halkara ýarşlarda üstünlik gazanyp bilmediligini siz näme diýýärsiňiz? Başysyna dat. Menin pikirimçe Türkmenistan'da umumy sportun ýoklugyny kabul edýän şu taşyn futbol toplarynyň hem utup bilmeýänligini bu birinji mesele, ikinji mesele hem bundan bir näçe ýyl misal üçin Owanistan'ın komandasy, Türkmenistanyň komandasy milli ýygymlary Aşgabatda men özüm şaýat gördüm şol oýny, onu ýerine Aşgabatda ýeşdiýän şol oýnyň jogap oýny revanş urunuşyna gidip bu oýnap otaýdy işini olupdylar bary ýok. Şu ýyllarda. Diýmek, bitdiçe has sport göränmän üsýan hem bolsa normal stadion gurulman sportmenlere, sportçylara biraz aýlyk berýär. Diňe bu adam ýatyp, diňe stadiony bary işlerildi, sportuň şeýle bir çili beteldi. Türkmen tutulanlar misal üçün bir professional oyuncular yok. Bundan başka sport iş, professional sport ýerinde iş. Otaýda fanlar aýlyk bermeli. Ondan başka futbolistler hiç bir işin alyjasyn bitirmek bilen ene futbol şolaryň işi bolmaly. We şoň bilen güzerany günni görseläjek derejede emme rahatlyk için etmeli. Bizde şu datlar yok. Islamik sport dedim. Diňe futbolda däl. Mesela için sizin gepleşiňizde bu Türkiýeli treneri Nizamyň ýalňyşmasam komandasyny durmuşa şoň nemesini okamdy. Gelýän futbolistleriň içinde jogap ýertiklary bar dedim. Şu derejede bilen futbolistler murgary. Onlar futbolu bir vurmasa bir şekilde baran noktaga götürenler. Käwat bir hobi görnüşinde köçe döňelýän ýaly futbol görnüşinde käwat işinden moşan wagty gelip oýnaýarlar. Elbetde bu ýagdaýda futbol bolmady. Sağol azat häzir ýene dolanyp gelen Mekan bilen Arslandan hem sorasym gelýär-de. Siziň pikiriňizçe umuman türkmen futbol men näme diýenler? Şol wagtda ýazypdyry, kän täremäri ýokdy. O wagtda ma Türk sporda yaman yatırdım yazıp. Şimdi hazırki dövrde de sporda garandı, sporda kän aýdylýar sponsor yok. Son aylıkları az. Televizyonlarda, internette kän
geçen studentlerden emeşken sport plaşopkada futboldan hem kâre getiriyor, bilerek saflar getiriyor. Şu çäreleriň şu güýçli komandaları Türkmenistan öz içindäki vilayatda komandaları getirip köpräk türgün getirip hasy gowularmy kan diýen. Sağ ol. Mekan Arslan, sen bu barada näme pikirde? Meselem häli belläp geçdi-de Azat. Mekanam belläp geçdi. 2003-nji ýylda Aşgabatda Owganistan bilen Türkmen komandasynyň arasynda geçirilen ýarışda Türkmen komandasy Owganistany 11-0 hasap bilen yeňdi diýdi. Sen pikiriňçe-de şol wagt Türkmenistanda futboluň hili has ýokardymy? Ýa-da futbol berilýän üns has ýokardymy? Men Azat gatdy dogry aýtdy. Bu öň utupdy, öň eýleti, öň beýleti diýmek gerek däl men pikirimçe. Öň utan bolsaýdy, wagtydyr utan goýandyr. Esas problema häzir näme etmeli? Häzir kamilleşdirmeli, häzir düzeltmeli. Men Azatyň aýdan äkli gurruny bilen nokat äklisi bilen lalaşýan. O Azat gatdy dogry aýtdy. Soň ýene meniň özümiň gören zatlarymdan Türkmenistan futboluna degişli gören zatlarymdan men bir dostum bardy. On kakasy gatdy Türkmenistanyň bu baý adamlarynyň birine degişdi. O men dostum bir 100 kilogramdan agyr öýdän. Özü 17 ýaşynda 100 kilogramdan bir semizrek oglandy. Soň kakasy bir futbolny komandanyň, vilayatyň futbolny komandasynyň sponsoru bolandygy üçin soň ogly da şol futbolny komandanyň zbornusynda oýnaýardy. Bu men pikirimçe düşünen bolsaňyzlar eger başga hiç kile aýtmany, goýmany zat ýok bu taýda. Äkli zat düşünükli. Yani hakyky futbolçulary öz şu hünärine, güýjüne görä saýlanyp alynan nokta diňe tanış paraz ýa-ni tanışyky bilen Azat dogry aýtdy. Futbolistler ýok. Düýbünden ýok. Hemme şu häzirki futbol oýnaýanlaram biri ol işte işleyendir, biri bul işte silesirmin bilemok kim bol işleyen. Yani futbolny komandanın yarımını şolar düzey, yarımına da şu adamlar tanış bilen gelen adamlar yönü bir oynama üçünü bilen, näme üçin şolar düzey, men pikirimçe. İkinciden hem olarda aylık yok, stimul yok. Arslan, onu meselem ýurtda Türkmen metbugatynda çykýan habarlarda umuman ýurtda sportu ösdürmek üçin ençeme işleriň edilýäni aýdylýar. Ýa-da diýeli birden plan çäre, plan dat edildi, şu edildi, sport mekdep açyldy ýa-da stadion açyldy diýip birden şeýle bildirişler, habarlar, maglumatlar berilýär. Sen pikiriňçe onu sport hakykatda ösdürilmegi ýa-da diňe ünne var ösdürilýär diýip aýdylýar, ýöne hakykatda iş ýüzünde ösdürilen okşaýlamy? İş yüzünde seriste vazit edýärler, seriste goýýarlar, onu muny açdy, näme dasar ýurda iýerdik diýe sportsmenlary, sport toplum açdyk, ýene bir kän zatlar açdyk, on gaty kän sany açsaň ýöne kim açyp berdi şolara sodetskalary? Döwletmi? Döwlet açyp beren bolsa, значит belli bir определённый wagtdan soň öz çykaran zadyny talap etmeli. Mysal üçin men saňa nowlakan sport toplumy açyp berdim. Hani sen näkili üstünlikler gazandyň diýip soramaly, gözekçilik etmeli. Gözekçilik ýok. Näme üçin soramaýarlar Arslan? Näme üçin gözekçilik ýok? Näme üçin işläsi gelmeýär hiç kimin? Näme üçin? Näme aras hiç kim öz işini gowy bilmeýär. Mysal üçin gorkýalar emes. Men häzir muny etsem soň maňa diýerlermi ki men häzir onu sorasam maňa bir zat sorarlarmy ka diýip gorkýalar. Men pikirimçe hiç kim öz işini gowy bilen ol. Kim gorkýar. Onu etsem beýle bolaýmasyn, muny etsem beýle bolaýmasyn. Bar näme bolsa şonu bolsun, maňa bir bolmasyn diýen Türkmen çynowniklaryň kellesinde şeýle näme bar diýsem ki grafa bar-da, näme bir setir bar, ina şu setir. Ol gorky hem nämeden bolsun, ol gorky hem özünde bir zat bar, özüne o berinde. Onun üçin hem men pikirimçe olar gorkýarlar. Meniň ol eden zadym bilämesin, men ümsüm oturaýyn diýip şeýlemeň pikirimçe. Sağ ol Arslan, beren görüňleň üçin. Azat, sen bir zat diýjek boldyňmy? İki Türkmen sportuna umlasan bir yetmeyen zat, yani Arslan'ın belirli geçişýany bir seleksiýa ýok. Mesela şimdi Türkmen'e gelýänler we Türkmenistan'ın milli ýygyny guranmaklary belli bir esaslara, belli bir talandy ukyjylar we adamyň teniniň bedeniniň guruluşyna görä bulary belli bir sportlary paýlanyklar. Mesela şimdi giňrak sümkülügi, gysga sümkülleri, agyr atletika, işte uzun olanları, göreşin görünüşlerine, ayakları uzun olanları, futbola, boy uzunlar, basketbola, ýalyk bir seleksiýa ýok.
Inne adat näme üçin bolýar şeýle ýagdaýlar? Sebebi bizim döwletimizin hasam belwirno kod direse prezidentimizin maksady sport istirmekdir. Türkmenistanyň aşgabatda bolup geçýän maksady semminesi öz ýüzüne ýasamak. Başga çaýganda akmyň diýni. Masal üçin bir obyekt alýarlar, bir stadion ýeli, ýa bir sport mekdebi diýerler, bu 3 milyon bahası diýerler, 3 milyon dollarda. Urluşyk kompaniýa şonça baha kesken. We prezidentin özüne bir belli pul çykaryp berýär. Özüne bir belli pul we üçinji bölegine urulýar bu. Hakykatda bu hakyky bahasy ýygy çykan. Bu urluşyň ýani köp bolmagy görämen sport üstürýän ýaly. Ýöne sport üstürýän diýen ýygy bilen baýdan aşagyndan özüne pul ýasamak. Şonuň üçin hem aňarda galan sporty değişýär, hiç kim gıdıklanmyran. Esasy gıdıkly bolan ýeri urluşyk. Esasy gıdıkly bolan ýeri ýa-ni maddi tarapy. Adat, sen pikiriňçe bu ýagdaý ütgetmeň ýoly ýa-da ýollar nämedenni? Sporty üstürmeň ýa-ni bir programmasyny, propagandasyny, maksatnamasyny beýuradan, ýa-ni onu gurmakdan defakta geçirmeli. Netije sport ýersiz başlamaly. Mysal üçin, ýa-ni gaýdyşýar, hemme şert öğretmeli, sportmenlere aýlyk bermeli, vaat etmeli. Gitsin ýaşy. Ýer bilmedimi? Elbetde bir ikinji ýyl sen olardan işler isläp bilmezsin. Ýöne edilen ullakan bir işlerden soň belli bir programma, taýda ullakan bir sistem programma diýilmeli. Şu işlerden soň kim Türkmen sportmenler hiçilet näme görkezmese gomaly işden. Aýdaly başga bir döwlet işinde işleýän adam öýretmeli işini aýdy etmese näme bilýär? Şeýle näme işden gowulýar, şoňa meňdeşler. Sporta nedir şoňa iş bolmaly. Arslan, sen bu barada näme pikirde? Sen pikiriňçe nämeler edilenni bu ýagdaý ütgedip bolar? Men pikirimçe azaty Türkmenistanyň sport ministri edip goýmaly. Men pikirimçe başga munyň çözübi ýok. Onun azadyň aýdan ählizatlary bilen baglashýan. Sport hem iş wezipe ýaly etmeli. İşinde işini ýerine ýetiren okmy kovmaly. Oğurladymy 5 manat, 6 manat. Emme gazanan zadyny elinden alıp sürme basmaly. Adamların gözüne görkezmeli, şu zady etmeli däl, şu zady etmeli. Eger başgaça usul bilen şol ýerde pudagy östürüp bolmaýar. Metbugat açyk etmeli, adamlar bilmeli. Mysal üçin obýewleniýalar, zatlar bolmaly. Aýsy sport mektepde ýa bir sport ýene bir sport toplumunda şu zatlar bar, gelinler näme muhtiya bir pütölegli seksiyalar bar, gatnaşmaly adamlar şu zatlary bilmeli. Men pikirimçe 70-60% Türkmenistanyň adamlary şu zatlaryň bardygyny düýbünden bilen ok. Bilen bolsa da ýöne pikirde açyldymy menim üçin däl, deňme açyl bersin, men bar bilen barsam meni goý bermeýärler diýen pikirde. Şonuň üçin hem olar barmaýar. Sağ ol Arslan, senem öz garaşlaryň biziň bilen paýlaşaň üçin. Onu deňdoşlar Azat Arslan mekan gepleşigimize gatnaşyp beren görüňleriniz üçin köp sağ olun. Ýaşlar ýokary bilimli dürli ýurtlarda dowam etdiren Türkmenistanyň deňdoşlarymyz Arslanyň, Azadyň we Mekanyň beren görüňlerini dinlediňiz. Eger olaryň garaşlary bilen ylalaşmaýan ýa-da olaryň pikirlerine goşmak isleýän datlaryňyz bar bolsa başysyny hat email belgisi adatradio.org email adresimde hat uradyň. Bu tema barada biziň email adresimde öz garaşyny uradan dinleýijilerimiz hem bar. Olaryň biri Murat Kupa, ol öz hatyna şeýle diýär. Salam, men pikirimçe öňürtü bilen trenerler çalışmaly. Bolmasa-da bu futbolistler oýuny görkezip bilmese ýaşlardan saýlap almaly. Olar geljek ýarışlar üçin terjibe hem alar. Bizde problema futbolist tapmak. Sebäbi ýarış zatlary inni gurnap başladylar. Sport mektebe berilen çağlar ýarysy enatasynyň üstü bilen uradylýar. Özüniň isleýi ýok. Bu tema uzak aýtsaň aýdyp oturmaly. Bolşumyz şular ýalak bolsa gynansak-da sport bizde ösmez diýip öz hatyna belleýär. Şeýle de bu tema biziň Kontakty we Facebook sahypalarymyzdaky okuyjylarymyzyň arasynda hem uly gyzyklanma döredipdir. Wagtymyz çäkli bolan üçin olaryň ählisini siziň bilen paýlaşyp bilemok, emma Kontaktydaky Adat Atahanow, Muňa Oradow, Murat Kopa, Ýollaş Timurow ýaly okuyjylarymyzda we Facebookdaky Murat Babaýew, Kamila Hatamowa, Siýaş Gylyjew, Gülgül, Erkin Durdiýew, Alijan Erişew ýaly okuyjylarymyzda bu tema bolan gyzyklanmalary we galyryň tesirleri üçin minnetdarlygymyzy bildirýär. Edil şu tema barada lewapda kawaçymyz Umid hem Türkmen awatly deňdoşlarymyz Serdar, Mehri we Aýjamal bilen söhbetleşýärler. Häzir Umydyň geçiren şol söhbetleşligini etjäs. Umid sözni owaty sende. Sağ ol Sahra. Bugünkü söhbetleşligimiziň esas temasy Türkmen futbolu barada bolar.
Hoş geldiniz gepleşimize. Hoş gördük. Hoş gördük. Yine Asya'nın Futbol Konfederasyası tarafından geçirilen yarışlarda Türkmenistan'ın futbol komandası 24. mayda Filipin'in komandasından 2-0 hasap bilen utuldu. Ondan 23. mayda da Uganistan'ın futbol komandasından 3-1 hasap bilen utuldu. Asya'nın Futbol Konfederasyası tarafından geçirilen yarışlara siz tomoşa ettiniz mi televizyonda? Yine sonku duruşuk Filipin komandası bilen oldu da Türkmenistan futbol komandasının. Sen şol duruşuğa tomoşa ettin mi? O tomoşa ettim, men oyunlarını gördüm. Türkmen futbolçuları Filipin komandanın oyuncularından daje top alıp bilen oklar. Ilap şolar bilen denine go oynap bilmeyeler. Ya da yağlar mı hemen go oynap bilmediler otayda. Hemen oyuncuların arasında az birlik gerekmedi yani. Şu birine top düştü, şu özüm olayın deyip doğru varatlara seyredip gidiyor. Ondan top alyarlar. O yerde paslaşmak diyen zat yok. Öz komandan bilen paslaşıp go oynasan az bir olup utup oluyor. Olmasa özün bile doğru varatlara seyredip gitsen sen ayağından top alyarlar olur. Uganistan'ın komandası bilen duruştu Türkmenistan'ın futbol komandası. Onda da yine 3-1 hasap bilen Türkmen komandası utuldu. Şol duruşuğa tomoşa edeniniz var mı aranızda? Owa men tamaşa etdim. Onda da Türkmen futbolçuları yengildi. 4-5 yıl bundan öňem şeýle çempionatlar geçirilendi. Ähli ýurtdan hem Türkmenler yenilendi. Yine şu gezegem şeýle boldy. Menin pikirimçe döwlet tarapyndan futbolçulara Azia çempionatyna çykmak üçin gaty bir taýýarlyk gerekmi diýip pikir edýän. Döwlet tarapyndan taýýarlyk gerek, dämi? Ýa-ni bellek geçişmän aýlyklaryny köpeldip, olar medisina tarabyndan kömek edip, hojalygyň ekler ýagdaýda kömek etseler, olar hem gowy oýnarmy diýip pikir edýän. Özlemşi Türkmen futbolçuları futbol oynanda men nerim oynaya, olaryň oynap bilmeýändigini görüp, hatta şu Azia çempionatında Türkmenler finala çıkıp yenilen bolsa da men biçi gönlüm yerine düşerdi. Bizlerin şeýle izagalyklygymyza sungatda da, medisinada da, sportda da izagalyklygını görüp gaty kemsinýän. Türkmenistan'ın Futbol Federasyası'nın kontakti sosyal ulgamındaky sahypasynda ýanky geçirilýän yarışlar barada maglumatlar goýulypdyr, videolar, foto seriýler de goýulypdyr, makalalar da goýulypdyr, tesvirler hem ýazylypdyr da. Şol ýazylýan tesvirlerde esasan ine Türkmen futbol mustaqlary bir hili manydaky tesvirler ýazypdyrlar. Olaryň arasynda ýekdük bizim futbolçularymyzdan gowy oýnady, olar ellerinde baryny etdiler, ýöne näçek şeýle boldy da zat diýenlerim bar. Köşüşdürücü tesvir ýazýanlar. Ýöne esasan ýanky ýazylan tesvirleriň köp böleginde olaryň aglavasynda maskaraçylyk şeýlede bir futbol bolarmy, şeýlede bir oýun bolarmy? Hiçem biz onu gidip bilmedik. Zat diýip şeýlerek tesvirler ýazypdyrlar da. Ine Serdar, sen ine Türkmen futbolçularyna, ine Türkmen futboluna, ýa-ni futbol komandalaryna nähili arzu islekleriň bardy? Bu bir ýandan pazar hem, bir ýandan Türkmen futbolçularyna gynansa da boljak. Olar taýýarlanmasa, olar näme edip biler futbolda? Olar öňden taýýarlanman geler, olaryň elinde bar ne diýerler? Olara men pikimçe şu hökümet tarapyndan daşarykdan gowy trenerleri, hatta ikisini ya olmasa birini de satın alsalar Türkmenistan'ımız ören bay 10 saniye təlimçi satın almalı pulu yetýär Türkmenistan'ın. Ne için təlimçi satın almayarlar? Ya olmasa gowy oyuncular satın alsa da bolýar. Ana boşap yatan köşkleri gurup ýatyrlar. Hiç hili halka olan peýdasy ýok. Şu men pikimçe şu bizim halkymyzyň maňlaýyna izagalaklyk ýazylypdyrmy diýen. Sportda da, oku bilimde de, medisinada, ähli zatda izagalaklyk şu dowam edip gelýän kesel hiç aýrylmady bizde. Sağ ol Serdar, pikirlerin için. Serdar Mehri, Aycemal, gepleşimize gatnaşyp beren gurulmalarymyz üçin köp sağ olun. Sizem sağ olun. Bizem sağ olun. Sizem sağ olun. Indi söz nowatny Sahra geçirýän. Sahra baş üstüne. Sağ olun Umid. Lewapda habarçymyz Umydyň türkmen awatly deňdoşlarymyz Serdar Mehri hem de Aýjemal bilen geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Ýaşlar siz hem deňdoşlarymyz ýaly gepleşigimize gatnaşyp itlenlik tema boýunça öz sesiňizi köpçülige ýetirmek isleseňiz bizi Twitter sosial ulgamynda hem tap bilersiňiz. Ol ýerde bizi täze tokun habarçymyz Umydy Umyçymay fady bilen tap bolar. Ma'lum bolşaýaly internetiň eliterliginiň gün-günden artmagy bilen birlikde sosial ulgamlar hem adamlaryň durmuşynyň bir bölegine urulyp barýar. Bu ulgamlar esasan ýaşlaryň arasynda maglumat alyş çalyşygy aratynaşyk we şoňa meňdeşli zatlar üçin işçiň peýdalanýar. Emma käbir ýaşlaryň bu ulgamlary näme dogry görnüşde ulanmagy kä halatlarda pajaal wakalaryň bolmagyna hem sebäp bolýar. Şeýle wakalardan biri ýakynda Täjikistanaky mektep ýaşlarynyň arasynda boldy. Ýani Täjikistana Odnoklassniki nokotru sosial ulamyndaky online gürlüňdeşlik döwründe iki mektep okuwçysynyň arasynda mewjud düşünşmezlik bir okuwçynyň öldürmegine sebäp boldy.
Täjikistanyň Içeri işler ministrliginiň berýän maglumatynda okuwçynyň öldürilmegi bilen bagly derňew işleriniň başladylaryny aýdylýar. Täjik ministrliginiň maglumatyna görä 30 maýda Düşenbe şäheriniň ýaşaýjysy 57 ýaşyndaky Şamsiddin Zaripow özüniň 17 ýaşyndaky oglunyň nämälim adamlar tarapyndan urulup ýenjilendigini we pyçaklanandygyny habar beripdir. Düşenbäniň Alışyr Nowaý adynaky köçesinde bolan bu wakadan soň okuwçy keselhanada aradan çykýar. Şonun bir gün soň ýagny 31 maýda bu waka gatnaşygynyň bardygy guman edilip, ýurdun polisiýasy Düşenbäniň liseýlerinde we orta mekteplerinde okuyan 9 okuwçyny şol sanyny 1995-nji ýylda dolan Düşenbeli Bahrullo Asoýew tutsak etdi. Düşenbäniň 66-njy orta mektebiniň ýolbaşçylarynyň berýän maglumatyna görä pyçaklanyp öldürilen Burhaneddin Zaripow gurung edilen mektebiň 11-nji klasynyň okuwçysy ekeni. Mektep resmiýetleriniň berýän maglumatynda Odnoklassniki nokotru sosial ulamyndaky konfliktiň hakykatda Zaripow bilen däli onuň klassdaşy Azam Rabiyev bilen 24 ýaşyndaky oglanyň arasynda bolup geçenini aýdylýar. Gurung edilen oglan Azam Rabiyew ýekemeki urşa çağırıpdyr. Mektep wekiliniň berýän maglumatyna görä Azam urşa ýeke barmanlar. Ol öz klassdaşy Burhaneddin'e telefon edip Düşenbeýdäki Abu Ali ibn Sina atly ýadygarlygyň ýanyna gelmegini soraýar. Ýöne ol urş barada oňa öňünden hiç tat duýdurmaýar. İkinji ýönde Täjikistanyň bilim ministri Nuriddin Saýidow gurung edilen okuwçynyň okuyan Sina etrafyndaky 66-njy mektebe bardy we ol bu waka barada muallimler hem de okuwçylar bilen gurungdeşlik geçirdi. Täjikistanyň bilim ministrliginiň adyny aýtmakdan saklanan metbugat wekili ikinji ýönde Adatlyk radiosyna beren maglumatynda 30 maýda Düşenbe şäherindäki orta mekdebiň 11-nji klass okuwçysynyň pyçaklanyp öldürilendigini aýtdy. Jogapkary ýolbaşçylaryň berýän maglumatyna görä soňy pajigaly gutaran hüjüm Odnoklassniki nokotru sosial ulamynda nämälim tema boýunça iki okuwçynyň arasynda dören jedelden soň bolup geçipdir. Bilim ministrliginiň wekili gurung edilen wakanyň 30 maýda saat 19:00-da Düşenbede bolup geçendigini aýtdy. Täjikistanyň Odnoklassniki nokotru sosial ulamyndaky online gurungdeşlik döwründe iki mektep okuwçysynyň arasynda möwjän düşünşmezligiň bir okuwçynyň öldürilmegine sebäp bolany barada taýýarlan maglumatymyzy dinlediňiz. Häzir bolsa gepleşigimizde türkmen ýaşlarynyň sosial ulamlardaky gozaýan temalary, maslahatlaşan meseleler baradaky gurungda etjäs. Gurunga kontakty sosial ulamyndan başlaýar. Bu ulamda Adamov atly agda tarapyndan açylan pikir sorulşyk sosial ulamyň agdalarynyň ençemesiniň ünsüni çekipdir. İkinji ýunda açylan şol temada şeýle diýilip soralýar. Siz dönmez bilen hemrany deňeşdirýärsiňiz. Dönmezim soňky 3 ýyllykda ösdi. Gowy aýdýar söz ýok. İksem öňrek öten başylar aýdygyny haýsy gowy diýilip soralýar. Bu tema boýunça sunuw täliminiň ustadlary Begmurad Anamradow bilen Nurýagda Rejepowyň suratlary ýerleşdirilipdir. Elbetde sorawam siz muny hem aňansyňyz. Bu kaýdymçynyň döredijligine degişli. 4-nji iýuna çenli bu pikir sorulşyga jemi 759 adam atnaşypdyr we bu tema boýunça 58 sany hem tesbir ýazylypdyr. Şeýlede bu tema 42 sapar hem halanypdyr. Pikir sorulşygyň 4-nji maýdaky netijelerine görä häzirlikçe Nurýagda Rejepow setleriň 376 sanysyny alyp 2-nji orunda, Begmurad Anamradow bolsa 383 set alyp 1-nji orunda barýar. Bu pikir sorulşygyň aşagyna ýazylan tesbirlerde käbirleri Rejepow halaýanlygyny ýa-da käbirleri bolsa Anamradow halaýandygyny ýazypdyrlar. Mekan Nurali fatly agda bolsa halkyň tentekdigini, bega aýdymçy, hemra bagşy Bagşy bilen aýdymçynyň tapawudyny bilmeýän bolsaňyz, onda siz tentek diýip özara käýinçli garaýşyny galypdyr. Muňa jogap ýazan berdi işanly fatly agda mekan. Bagşy bilen aýdymçynyň näme tapawudy bar? Sen şeý diýjek bolýarmy? Idim çörek, çörek idim diýip, eni dilimiziň iň ýönekeji söz oýna düşbaýlygyna daýanýan täsirli ýaňsylaýjy tesir alypdyr. Tomos pasly yetip geldi. Mälim bolýar bu pasla ýaş gelin gyzlar öňküsinden owadan döwrewap eýneşikleri, köýnekleri dikinip giýmäge çalışýarlar. Munyň netijesinde ýurtda döwrewap görnüşdäki köýnekleri dikmekler üçin tikinçilere edilýän buýurmalaryň sany hem köpelýär. Mar welaýatynyň bayramaly etrawyna tikinçi bolup işleýän deňduşymyz özüne edilýän buýurma köýnekleriň görnüşleri barada Türkmenistanda kawarçymyz Sultana Çelwa görüň berdi. Mar welaýatynyň Bayramaly şäherinden özüni aýsylyk diýip tanışdyran 23 ýaşly tikinçi gyz bilen töhbetdeşlik. Biziň türkmen ýaşlarymyz, esasanan biziň ýaş gyzlarymyz nähilek modalary gowy görýärler. Moda diýen zata gyzlaryň düşünjesi barmy?
Şu vaxtki dövrün qeýdylary, o moda düşünjeleri bar. Tuğulma, döwre geýinýärler. Milli eşiklerimizde de fason edip sadet geýinýärler. Bar düşünjelerde moda. Näçerak ýaşdan şu Ýewropa modalaryny gowuryp başlaýarlar. Men pikirimçe ödümäýna esasy oku döwürleme, esas oku insertat etdik, şu oku oturup 17-18 ýaşdan soň diýenýär şu moda inserip dikinçi öğrendim. Dikinçiden sonra doğulam da dikki bacılım doğulam emesi. Şoları inserip şolardan öğrenip giyesi 18 ýaşdan soňra da özümde şeylere. Ýewropa modalaryny giymäni gowarys. Nähilek ýagdaýda siz dikinçiligi öwrendiňiz? Men dikinçiligi şu kiçilikden özümden uyalamdan şolara seredip ilki ütüneden olup şöyle dik kömekleşip elde dikip oyuncaklara kiçilikden kiçilikten öğrendim dikinçiligi. Siz buyurma alanyňyzda, şu buyurma gelende has köp nähilek modalara islew gelýär. Bize şoňa buyurma gelende şu döwre her döwrüň zatlaryny ýa-da öýtleri görkedim diye bizde şu gelen müşterilere ertek tapçamylar, katalogumuz her hili görnüşli fasollar var. Ondan milli eşiklerden ýasalan fasollar var. Şolar görkezip her müşteriň öz islegine görä islen modalaryny dikýär. Türkmenin häzirki milli eşiklerinde şuna ýakyn etýän köp mena ýakaly kesteler ýa ýeňlerini kestelýän şular ýalyk giyimler giymen gowurýan gyýlaran barmy? Ha, esasy şol ýakaly köýnüklerden köp Türkmen milli ýakaly etikeler köplenç ýakadan fason etikeler. Şu şeýle köýnük fasondan araňda ýakadan fasonlar kän gelýär. Zakaz. Yupka, kofta giymek Enes ýaşlaryň arasynda şu bar diýdiňiz. Şoňa enatalar nähil garýar? Enatalar kän men garşylyk görkezýän durýdym. Men pikirimçe özümden geýnýäs görýämiz. Enatalar kän garşylyk görkezýän durýdym. Şoň üçin o gelýär zakatlardan atlar. Islew köp. Şu şäheriňizde bir modalar öýü barmy? Şu ýaşlar üçin bir moda görkezilýän, ýörüýteleşdirilen tergi diýilýär-da. Şu ýaşlar üçin şular ýalyk çäreler geçirilýärmi şäheriňizde? Mekdep döwürlerde ýa çäreler bolýardy, şonda dawa gatnaşýardyk. Şonda görkezýärdiler, ýöne edil şäherimizde ýok biziň. Nähilek bir gelecekde planlaryňyz bar? Men arzuwym gelecekde nesip suratkeş, hudojnik bolmak, model bolmak, model urdan okuw aýryp, hasa geljege öz zehinimi köpeldip modelýär bolmak arzuwymda. Mar vilayatynyň bayramaly etrawyna tikinçi bolup işleýän deňduşmyz bilen habarçymyz Sultana Çelwanyň geçiren töwretdeşligini dinlediňiz. Deňduşlar şunuň bilen bize berilen wagtyň hem soňuna ýetdik. Islendik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak üçin biziň hat email belgisi adatradio.org email adresimizden peýdalanyň. Öňümizde kepdäniň çarşamba güni täze tolkunma duruşýançak hoş.